Geçäş kardeşler, esenlikler oğuz ili. Biz yine de Türkmenistan'ın içindäki, daşyndaky adamlaryň arasyndaky, ýagny watandaşlar, ýurtdaşlaryň arasynda bolup geçen neme var? Özara gürrüňler. Ýagny dialog diýada näme üçin türkmen dialog gurup bilenok, ýagny pikir alşyp bilenok bir-birle näme sebäpden beýle boldy. Geçen bir kilmanyň Esem Türkmenistan kanalynda görüňedi. Türkmeniň dili ullanýan sözleri gaty az 50-60-70 şatowrakda. Onuň üçin hem görüňdeş bolmana hiç uzak giden noktada görüň etmeli mümkinçiligi. Derräw söýüş başlar. Ya bir ýerinden üstün çykjak bolar. Şol ähli diýmeden görüň etme tarzlary var, ýagdaýlary, hereketleri. Näme diýip ýa-da nähili ýagdaýda bugüne geldi türkmen. Bunu bilip etdilermi ýa asal türkmeniň söz baýlygy ýokmy? Gepleşik düzgüni söz baýlygy ýok diýsem, oňa da ters gelýär. Ýani biziň ata-babalarymyz Göktürkler, ondan soň Oğuzlar, 24 tane Türk boyu o federasiýa bolup nemeden konfederasiýa bolup nemedenler bir arada ýaşanlar, şolaryň söwda edipdirler. Endi söwda diýmem diplomat diýmek da, ýagny mesele çözmäni iki tarap bol, 5 bol, 10, 24 boyuna 24 boyun arasında birlik gaty. Buna da dil baýlygy gaty gerekdir ýa-da baý bolmaly, diliň baýlygy bolmaly. Bir meseleni mani tarapyndan hemmegşe beýdal tarapyndan çözmäne mümkinçiligi bolmaly şu diliň. Ýyllar geçipdir. Ruslar täsir etdimi ýa Araplar täsir etdimi? Batwalanlar. Olaryň täsiri güýçli geldimi? Näme üçin biziň dilimiz şonuň ýaly garyplaşdy? Näme üçin öz aramyzda 2 bolsun ýa 3 bolsun der bir mesele çözüp bilemdik ýa. Herkim özünikin dogry etjek bolar ýa-da bir içinde düşündürjek bolan sözlerini ýüzüne çykaryp bilenok, onuň bir-birine gahar edýärler. Enki dogruda menki ýalan şonuň ýaly hereketler. Nemede mediada, TikTok'da da, YouTube'da gawat ile türkmeniň gaty dili baý, gaty şonuň ýaly gurulmaly ýaýalar da bilmedim propaganda edýärlermi, öýle isleglermi şeýle. Näme üçin onda türkmen onuň ýaly dili baý bolsa näme üçin mesele çözüp bilenok bir ara gelip bir Eýrana, bir Turana zaptur. Ya-da buna başga da bir neme bar. Ruslaryň KGB-sinden edilşi wagtky meheme tarakany diýildi propagandadyr. Halkyň içinde myş-myş eret bolan bölüm. Türkmen hiç wagtym azyr bolmandyr, birlik bolup bilmendir. Türkmenden adam bolmaz, Türkmeniň edeni iş bolmaz. Şonuň ýaly sözleri getirip üstesine de ýa-ki dil kemterliginiň üstüne şonam boşan desem, boşa neme bolýar-da? Boşa bayram diýerler, boşa täsir etýär. Halkyň içinde oturýar. Meni düşünçüm boýunça bu türkmeniň diliniň üstünde, taryhynyň üstünde işleýişler ýaly bu iyiceden işläpdirler da. Ne metbuat diýilýär. Edebiýat edebiyat bir garanky ýaly bir gereksiz bir neme ýaly da bir bilimiň bir daly ýaly budaw ýaly bolýar. Dilini ýentjan baýlaşdyrýan şey halk edebiýatydyr ýa-da Türkmenistanyň içindäki meselem daşar döwletden bir ilmi kitap
ya tarihi kitap alıp tercüme edecek bolsaň türkmeniň dil waýlygy ýetmezçiligi. Bu näme üçin dil waýlygy ýetmezçiligi diýär, ýörik edilen ýaly bolup durdy. 24 san boyu bir ýere jemläp bilen ataba bolamaz. Indi näme üçin bir ýurtda jemlenenok? Demek ýa-ni edebiýat bilen. Edebiýat öwretdiler. Rasy näme? Rus edebiýatyny. Öz edebiýatymyzda ýok hiç. Ýani dil waýlygy ýok-da. Baňa aralarda men 7-8 klass wagtlarym şol edebiýatdan okuýardym da. Her bir sözler bir hili geň gelýär da. Nähil söz kaby diýip gözläp görmek. Näme many çykaryp bolýar bu sözden. Onuň şol bir sözlem gurunda şol söz gaba gelse, aşyl şeýler ätdir diýip özüň fiňleri aýmasaň düşündürüş tapmak kynrak bolýar. Kimden öwrenjegiň belli däl. Şeýdip biziň edebiýatymyzy ýok edipdirler. Men şöyle düşünýän da. Edebiýat baýlygymyzy ýok edipdirler. Ýani edebiýat baýlyk bolanda dil baýlygymyzy ýok edipdirler. Türkmen dili diýip geçýär bolup men özüm rus dilinde okudum da 10 ýylam bolýan. Türkmen dili diýip geçýär, men şo taýda hiç eli okamda agyrlyk görünmokda. Emede. İş berýär ýa bir mekdepde şo taýda geçýän sapaklaryňda aslında türkmen dili taýunda baýlaşdyrylan dil ýazylygy bolsa, türkmeniň baýlaşdyrylan dili bolsa ýa-da asyl dili bolsa, her gezek sen bir täze zat öwrenmeli her tapakda gelen. Bu söz näme, bu aýtgy näme, bu ata sözü näme? Onuň ýaly dana sözler diýdi ýa-da bilmedim. Ine Gorkut Ağa ata eposy bar. ýa-da Göregli eposy bar. Näme üçin arap sözler, fars sözler geçýär türkmen öz sözleri ýani ütgeşik ýetikden sözler şo taýda gaýtalanýar. Bu üstünde işlenen olmaly diýip düşünýär da. Şonuň üçin häzir öz aralymyzda ýurtdaşyna çykdyk diýildi. Ýurtdaşyna çykdyk, dünýäni gördük diýip. Politika nähili ýörýär, siýasat nähili ýörýär. Şuna seredende de biz diýip alýanda men türkmenler öz aramyzda dil birligine ýa-da pikir birligine gelmemiz kyn bolýar da. Hatta şuň sebäplerini her kim öz düşünjesini ene kardeşler bilen toplandyp sebäplerini her kim öz düşünjesini aýdyp geçdi. Düşünjäme şöyle rahatlyň ýörite bilen dilimizde işlenen bolmaly. Ýörite garyplaşdyrylan iki san türkmen bir ýere gelse-de oňuşmasyn, dil birligini tapmasyn, bir many bir geplerinden many çykmasyn, bir mesele çözmäne mümkinçilikler bolmasyn. Öz içindäki pikiri düşünjesini daşarak çykaryp aýtmana mümkinçilik bolmasyn diýip şeýle işlenen bolmaly. Soň häzir şöyle bir ýagdaý bar, 2 bol, 3 bol, 10 bol öz aranda mesele çözmäni bilmeseň sen nädip ýurt meselesini ýa owaň meselesini, şäheриň meselesini, ýurt meselesini nädip çözjek? Öz aranda gepleş, düşünşi bilmeseň bir dialog bolanda ýani birlik bir meseleň üstünde öz pikirini düşünjäň aýdyp ýani şonuň ýa dogry tarabyny, nädogry tarabyny manysyny çykar bilmeseň uly işler barada hiç hili gürrüň etmäne nemesi ýokda. Hiç mümkinçilik galanok. Ýurt meçberindäki gürrüňler etmäne mümkinçilik galanokda. Ýani näme diýerler? Köçe diliňem
köçe dil diýerler, bolany köçede de şol bir-biriň bilen düşünýmesen eýem ýurt meşgulünde sözlere, ýani meselelere hiç öwrenýän barmaýanlar. Şöyle düşünýär. Arslan kardeş buyur. Sağ olun Merdan ağa. Esenlikler, ildeşler. İlk bilen Merdan ağa ben şunu bellep geçmek istedim. Esenlik mi Oğuz ili diyen sözünüze de şu sözünüz bana bir yaktı hem hoşuma gitti deyin. Bir yakın geldi bu söz. Ruhuma yakın geldi diyen aldı yapın kıskası. Şimdi temaya geçsem. İki Türkmen nem için düşünüp bilmeyer dediğinizde hakikaten hem kendim sinedip gördüm. Şimdi sonki 5 yılın içinde kendi ildeşlerimizle güründeşlik zadeden vaktin şeyler içindeki nimeleri var. Duyguları mı ya anının aşağına koyulan yaşlıktan bir düşünceleri var. İlki bilen gözmeyle dön zadı yankı ayrımcılığı var. Yani bizdeki koyulan ayrımcılık var ha, sen bu taylı, sen bu taylı, sen bu taylı deyip şonысы rol oynadı. Sebep şonun yalı yerlerde bir gürrün edip zadeden vaktin sen doğrusunu açsanım sen başka velayetli deyip yankı eskermezlik edip ya seninkini yanlışa çıkarmak isleyerlerde bu emneme yankı imperiyanın koyan ayrımcılık düşüncesi. Şoyam rol oynadı. Yani birbirine düşünmezsizlik emele getiredi. Bir. Ondan sonra yine neme vardı bularda gözleme ilen yerleri. Millet paraçılık var diýende, ha? Olamar diyalogyň näçe neme bolýardy, ha? Gatlalaryň biri, böwetden biri. Hava. Ondan sonra bizde şu zat var. Yani bir yanlışını, bir özünün yanlışını, ben şunu ova yanlıştım deyip boynuna almayı özüne kiçilik biledi. Şu 50 gezek yanlışını açsanam, şu tayda özüne kiçilik biledi. Bu hamala şu ova ben yanlıştım, sen doğru ettin demeyi şeyle bir özüne kiçilik göredi ki hamala adamçılıktan çıktı. Bu indi insonk adam bolan yalı diyen düşüncelerine geldi. Ben şonun yalı yerlerini görüp bildim şu ildeşlerimizin arasında. Yani boynunu alması özne kiçilik biledi bizim ildeşlerimiz. Şu taylarda hem düşünüp bilmediler. Ondan sonra yankı açınız yalı yurt meselesindeki hiçbir yere yankı gelip bilmediler. Bu hem elbette imperiyaların oyunları iken de şimdi bizler düşündük bunu yani politikanın siyasatı dinlep zade edip görüp bilenimiz için biz bu zatlardan yengil geçip biliyez. Beylek ildeşlerimiz şu taylarda yani depsi neydi de ya ne diyeceğim badak koladı da ayaklarına şu düşünceleri bizim ildeşlerimizin. Ondan sonra şeyle yine zatlar var. Yani mesela güründeşlik edediler öz aralarında. Biri mesela yaşayan bir probleması ya başından geçiren bir acı durmuşu var. Sonra gürün verse yanındaki oturanlara şonun yalı gürün verediler. Birbirine aydışık ediyorlar. Ama şunun yalı yerine gelmediler. Ne sebepten bir şeyle olduk. Durgan senin hem şunun yalı problema yaşapsan sen de hem şunun yalı sende de şunun yalı problemalar birbirine menzeşi biraz menzemeyenleri hemmemizin şunun yalı problemamız nirede bunun sebebi ne mi deyip şunun yalı çumurrak girmediler. Has çumurrak yanarak dursun. Durgan şunun çözümü nerede şu problemalarımızın deyip güründeşliklerinin içine girmediler. Eğer de şu birbirine ait şüp yankının yanında ayçan vakti problemalarını sebepleri nerede ne edip çözüp oluyor bunu
O kimler bunun sebebi bolup otur? O kimler bilen bunu çözüp bolaya bu meseleni? Neyle adamlar bilen? Akıl bilen mi ya? Ya odan gürleyen adamlar bilen mi bu problemaları çözüp bolayar? Deyip şoň ýaly çuňur girmediler de. Şoň ýaly yerlerden görüp bildim şular aýdyn diýdim. Bolýa sağ ol. Oğuzhan kardeş. Ben senden. Evet, sağ olun sözleriniz için. Salam kardeşler, salam yurttaşlar. Benim şu yerde belli geçen bizim dil baylığımız yok da. Dil sözlem yetersizlik geliyor dedi. Sözlem yeten yok. Onun derre urşulyandır. Ne TikTok'ta da hatta da görüyorum onu. Derre urş gidiliyor var. Ya sözlem yeten yok. Bizi o üstümüzde işleptirler da. Türkmenin sözünün o üstünde işleptirler. Ne tariha heredi görülür da düpten gaýdar. Tariha hereden Sultan Hanjar Mardak bayram aldak. Daşty görene sere şoň harabalyk bolup ýatandyr sygyrlar getip göründir. Hiç kim seredýän däldir şoň daşyna bir çitenek çekip ýa-da bir setke çekip bir gorulýan däldir şol bir tarih şol. Ýöne guşgudaky kirese seret. Şoň her ýylda boýap durandyrlar gapdanyň otuny çöpüni çapyp berendirler. Bizim halk, ne bileyim. Bizim halk ors olmana çalışıyor. Özlerini ors yalıdıklar, dini orsça gürlemene nemetlendirler. Öz celladına aşık bolup bürün millet de, öz celladımıza aşık bolup dursun. Yani aslında seyretsen bizim bir güçlü bir tarihimiz var. Yani şu tarihi bizi gömdüler. Şu tarihi öğrenmeden yal ettiler. Yani şimdi biz meyletin mark giripdir orta. Şol propagandanı şuna mı öğretip böyle şunu. Şu tarihten uzak tuttular, dili kısıtladılar, bilimi kısıtladılar, milletlerinden çıktı. Olya, üstünde onu doğru diyorum. Bolýa oğlum. Türkmen Rus imperiýasyna meýletin giren bolsa Hywada näçin Ruslan onu çykyp öwüşdi. Ya Göktepe'de näçin öwüşdiler ýylyny ýykyp. Ya-da ene Daşowulda Gazawat öwüşi näçin öňünden çykyp öwüşdiler. Şonuň ýaly sorawlar bize çykdy da. Muhammed kardeş buyur. Mikrofon açık. Merdan sağ ol. Şimdi şeýle ýagdaý bar ne halk arasında asliyetinde bolmaly zatlaryň biri bir döwletde diýip ýa-da halk arasında da diýmeli. Nämedir? Göwüslendirmek diýelmi ýa-da teşvik diýip bir söz bar da türklerde, teşvik etmek. Şolada ymtyldyrmak, şolada höwüslendirmek. Şol ýürüýte ýa-ni bellek geçdi ildeşlerimizden, kardeşlerimizden bellek geçdi. Şol ýürüýteler edilýäni şu ýerde göze görnüçin sebäbi bir halkyň medeniýetini ýanky özara dialoguny östürmek üçin ýürüýte has östürmek üçin üstünde işlenýändir. Ondan soň şol ýurdun aýdynlary diýip hasap edýän bir gatlygymyz bolmaly. Ol şahirler bolup biler, ýazyjylar bolup biler, ýa-da ýanky bilim adamlarydyr. Esasan bilim ulgamynda eğitim ulgamyndan çykýandyr. Şolar ýaly adamlar halk köpçüligine diýerli şu zatlary ýetirip durmaly aslında. Dialog meselesini, ondan soň halkyň arasyndaky bolup duran gündelik ähmiýetli meseleler bardyr. Şu zatlary köpçülige ýetirip durmaly bir gatlyk bar. Şo gatlyk bizde näme diýär häzir? Bir sany Gurban ulyny ýa-da
Serdar Berdimuhammedow. Şoň ýaly bir sana adam belliýärler. Şonu tutlaşdyrýarlar. Halkyň aňyna şolardan başga hiç zat göýberen oklar. Halkyň aňyna. Media da şoň ýalydyr. Erkin media bolsa ýapykdyr. Bilşimde ýaly. Näme etmeli şo taýdaky ýaşaýan halkyň aňyna diňe özleriniň isleýän zatlaryny sokmaly. Şoň esasynda da adamlar şeýle näme ýagdaýda ýöremeli. Mankurt diýilýär da, ýani mankurdyň näme manysyny bilýänsiňiz belki kinosyny mörensiňiz. Adamyň kellesini, saçyny sıyırıp deri, hamy, goýunyň hamyny näme koýýarlar. İçil howa alyp bilenok, saç üsüp bilenok. Ýörüýte şoň öňüni alýarlar. Şu taýda ötüşüň bolmasyny, hereketiň bolmasyny öňüne alýan ýagdaýa getirilen ýyllaryň dowamında. Ondan soň elbetde dialogum kyn bolýar. Näme üçin? Biziň sözlüğümizde, gündelik ulanýan sözlüğümizde näçe kän söz baýly bolsa şonça da güýçli dialog bolýandyr. Bizde bolsam ýok. Näme üçin? Siyasi meseleler bolsun ýa-da daşky gurşaw halkyň hemmesine gyzyklandyrýar aslında değişildir. Daşky gurşawda goňşularymyzda näme bolup geçýär, başga ýurtlarda näme bolup geçýär, ýurdun içinde näme bolup geçýär, şu zatlary aslında biziň halkyň gündeminde bolmaly zatlar, aň düşünjesinde gündelik. Näme üçin? Bizler hemmemiz bir toprağın üstünde ýaşaýar. Goňşularymyzda näme bolup geçýärini ýollara gürrüňdeşlik etmeli. Bu halkyň saýlap çykaran adamlar diýip halkyň öňüne çykýan ýolbaşçylar zatlar hakynda gürrüň etmän kimiň gürrüň edel biz? Düzgün nazar edilse ýa olaryň häzirki jenaýatkar hökümetiň aýdanyna seredende däme halk saýlady bulary. Biz halk bolup saýlanmasak bu adamlar gürrüň etmeli biz. Bulary tanqid etmeli, bulan kemçiliklerini aýtmaly, artykmaçlyklaryny aýtmaly. Şu zatlaryň öňe alynan üçin şu dialog belli bir nemede galan. Belli bir çäklendirmede, ara çäkde galan, şoň üstüne çykyp bolanok. Näme üçin? Ýeterli şu meseleler değişli, ýeterli söz baýlygymyz ýok. Barlar ama ýan bir hile başyndaky adamlar, ýanky halk köpçülüge öňe çykyp aýdy berseň şonu bir hili näme bolup seredýärler. Prezidentiň gürrüňe diýerler ýa-da ýurtdy ýamanlaýarlar diýip bir şoňal gürrüňe diýerler da aslında oňal däl. Indi bu ýagdaýda nähil bolýar? Dialogy güýçlendirmek üçin häzirki edýän çykyşlar has güýçlenmeli. Şoňal çykyşlar edýän adamlar has köpelmeli. Şonda şu bir adaty bir düzgün bolup halkyň agyna ýerleşdikçe ýa dialogum güýçlenýär, halkyň arasyndaky aýdylýan, diýilýän gürrüňdeşlikler, temalar hem güýçlenip gidýär. Şu zatlaryň kemligi sebäpli bizdäki dialog bolmaýany şondan edilmeň pikirimçe. Häzirlikçe şu aýtjagym sag bol. Bolýar, sag bol. Aziz kardeş, senden bu. Hoşçakallar, yurttaşlar, kardeşler. Şimdi men bir zady üns çekmek isleýän da. Ben bunu wajyp diýip hasap edýän. Ne känge aýdylyp geçildi, Türkmenistanda ýol ýok diýip. Ýollarymız palçyk. Bunu näme üçin gaýtalap aýdýarlar. Yani köp her kimiň öz düşünçi var da diýjek. Her kim özçe düşünýär, bilýänçe düşünýär. Indi men ýoluň ýoklugyna, dialogyň ýoklugyna baglajak. Türkmenistanda ýol ýokdur. Ýol ýok bolan üçin adamlar bir-birlerini gidip gelip gatnaşyp, gürrüň edip, alış-salış edip bilenoklar. Uzak ýola gitmek üçin saglyk ýagdaýy da ýok. Saglyk elverişli bu ýollarda, uzun ýollara gidip gelmek zorunda galmadan bilenoklar. Ondan soň ýa aýdylyp geçildi, millet parasçylyk bar. Diliň dürlülügine kemçilik olarak nemetçeler. Görkezmeye çalışıyorlar, görkezýärler hatta. Ve bizim bilgisizligimizden dolayı, yani bilmänimiz üçün ananyas bunlara ve kemçilik diýip hasaplaýarys. Aslında diliň
dürlülüge baylyk bolmaly, kemçilik däldi. Son üçüncüden vakumun içinde yaşayas. Bilgi alma, bilgi verme nemesi var, hakkı vardır. Onun kanundalarda da yazıyandır. Bir halkın bilgi alma, bilgi verme nemesi var. Hakkı hukuku vardır. O yok bizde, vakumun içinde. Çıkıp bilemiz yok, girip bilemiz yok. Doğru düzgün. Dördüncüde düşük yaşayış. Garip. Belli bir nemeden geçirilen ok. Mesela için in yokora aylık $50, $60. Katı gitti $80. Ben biraz östürmeydeyim. Bardır başka öz nemedip näme diýin, magazin zat ondan bundan edip işläp köpürek kazanýan. O da nädip kazanýan diýip soragy var da. Ol başga bir mesele. Düşük yaşayış bolan üçin diyalog ýokmy diýen. Şimdi tarihe näme etmek isleýän biz tarihte de biz bundan öňem atalarymyzam diyalog ýok ekenmi ýa-da gepleşip bilmändirlermi diýen soraga jogap bermek üçin birinji bilen bize öwredilmedik, bize unutturulan ama başka bir ýurtlaryň gerek bolmasa da tarihtir diýip ýazan emelerinden, çeşmelerinden öwrenişimiz ýalak Oğuzlar beýik bir millet bolupdyr. Selçuklular var. Yani Onat Yaman aydamak bar tarih aýdywatyn. Bir sürü Osmanlı diýen ýaly Türkiýe bir soýumuz vardı. Aňardan gelen bir düýüplü bir soýumuz var. Saparaken gaýtalaýa. Yani şu nälik diýim sen adam dörenden bäri adamın hayvandan deňeşdirsen adam ejizdir. Göwresine göre beýnisi uly bolan jandar adamdır. Biyologiýanyň gözünde jandar diýip geçýär. Ve şu şunça ýyllap soýuny dowam etdirip gelip bilme sebebiniň esas sebebi beýniň uly bolmasy, işledip bilmesi ve gepleşip bilmesi. Yani gepleşip bilmek başka canlılarda da bardır elbette. Yani taýda esasy bir adam zadyň gepleşip bilmek, iletişim kurmak bolýardy türkçesi. Önemli bir rol oynandır ve bizim Türkmen olup bunça yıl devam edip gelmemize gelip bilen bolsak demek ki bizim tarihte da diyalogumuz, iletişimimiz, gepleşip bilme yeteneğimiz, beceriyimiz o gowy bar bolan diyen karara gelen deme. Yani benim fikrim. Dinece yan aydılıp geçildiken kardeşlerim ayttı. İmperiyanın bize demesi var. Yürüyte üstümüzden iş geçirip bize bolup bildiğince nemetmene çalışýarlar da aramızdaki kopukluğu sağlamanı diýin. Şimdi bunun misalları bilen aýtmak isleýän de öz durmuşumda bolup geçen misallardan sen maşgalanyň içinde kopukluklar vardır. Maşgalanyň içinde diyalog kemçiligi var diýelim. Nälik her türlü de aýtsaň bolýar muny. Misal üçin hemmesini bir demede ayaktan aljak däl, elbette gepleşip gürleşip bilýän bardyr maşgalanyň içinde. Ýöne köp esasy yüzdesiniň yani 50'den köpüsü köp bölegi gepleşip bilmeýär diýip pikir edin. Öz durmuşumdan yani menem şeyledim aslında gepleşip bilmeýärdim. Şeýle Türkmenistanda menem ýaşadym we Türkmenistandaky ýaşan ýyllarymı ize dönüp seredip görýände her kimem seredýändir. Kopukluk var. Bilmedim yani gepleşýän ýalakdyr ýöne gepleşmeýän ekenik. Gepleşilmeýär. Yani geçen nemeden Merdan ağa siz de aýtdyňyz. Türkmeniň belli bir olmayan sözüniň sany bardy. Ya da Vatan habarlarında 30-40'dan aňar geçmeýär sözüň sany diýip taparaga aýdypdy.
Maşgalanyň içinde gopukluk var meselem. Ejesi bilen gyzynyň ýa-da oğlunyň arasynda gopukluk var. Kakasy bilen gyzynyň arasynda. Käbir sözler utançly günlemeýe alak görkezilýär. Ýapyk şekilde. Aýda otursaň aýtmana kän. Häzirlikçe şunlar. Sag olun. Hawa, doğru öyle kestim de aynen maskalada birin içeride birin dışarıda oldum mecbur ettiler da çıkma. Sonda birin hala sonra iş dediğin vardır. O adaylarınız o güllali Hudaya şükür. Onun bu taraf sonra en adayın o hava. Hava koy. Böyle helak olup büründür. Yarım var, ağaç yarım var. Yok. Kim bilen illerde yaşap, büründür, vagonda yaşap, miyavur çiçek, padvalda yaşap. Ya anırkılar, yurdun içindekiler, oğlu gıydı. En atasını görübilmeyen horçuluk çek, böyle yöne sorulanda kovu diyorlar. Ondan başka da nimeti var onun. Yani oğlular en ata bilen oğul çağalan arasındaki diyalog. Nähil ol mesela bir ýagdaýy ýasaklaýan atasy çağalarına. Şonu etmeň diýär. Ondan ýöne şo taýda näme üçin etmeli? Nira ýetirýär şonu etse, etmedik ýa-da indi nähil ýagdaý bolar. Ene şonu nemetmäne, açyklamana nebeti ýok, söz waýlygy ýokda. Şonu etmeli däl diýär, etmeli däl. Sen neme yok. Nesillerin arasındaki neme yok da bağ bolanok nesiller. Senin yaşap öğrenenün yurt içi olsun daşı olsun öğrenenen neme siyasatta politikada durmuşun içinde görünlüğün sen aktarıp bilen yok çağa. Ya senin dilin yok aktarmana. Burada etmeli değil ya etmeli diye. Böyle şu tadı senin neme utarya diyaloğun utarya aslında Türkmende neme vardır, nakl vardır, şair ustahından oldurmasa kâr yeter diye. Yani profesyonalizm yeter diye. Mesela Kuş usta. Onun şair diyor bir san. Kuş usta, bir san kuş yasap veren olsa bir çargı. Şair de şonu şu işi has yukarı derecelere çıkarmak için öz öktölünmeli bolýar. Bir çarıga derek 3 köwüş atlanın ädik. Ya bir ýeňiljek köwüş ýasamany öwrenmeli. Tas amatly hem adamyň saglygy üçin, aýanyň saglygy üçin tas amatly ýa bir töşük nemelerden, materialdan ýasamaly, saglykly materialdan ýasamaly. Yani şo käri östürmek üçin. Halkyň arasynda olsa nämedir? Ataňa nanymany öwretme. Şair ustasından azıcık öktü çıksa neme diýerler, şonu ýokşur ýaly. Aslında şo ýokşur bolmaly däl-de bolupdyr. Ene sen menden näme öktülediň? Sen bu käri hasam kämilleşdirirsiň. Halka hyzmat edende hem amatly ýa-da hem saglykly ýa-da hyzmat edersiň. Ýani kär nemedir? Gelişer. Neme bir primitif ýagdaýda durmaly däl-de aslında. Şonu ýa-da maskalaň içinde de şonu aly sen. Senin öwreneniň bar bolsa diýip alaly. Ok nemen wa tejriben wasa nesline geçirilen okýar, dilin ýok. Dilin näme üçin ýok? Bilgin ýok. Halk köpçülüğüm içinden bata'al adamlar yani özünü geliştirýär. Halk köpçülüğü neme ýa-ni yurdun içindäki baskı vardır. Öňkä Araplar, ondan soň Ruslar, Rus imperiýasy öýdü baskı edip dedim nemämidi özümidi ýok etmene ýakynlapdyrlar da. Ýalam şol
milatdan öňdäki gelýän ynançlarymyz, nemelerimiz, düzgünlerimiz we şol saklap gelýär. Öz bolmamy. Ýoksam şol ynançlar, düzgünler aýrylsa boldy, türkmenem däl başga bolar. Demek. Ýarymyz, ýarymyz arap bolup gider. Şu wagt ýurdun içinde araba ýykylna gelýär. Arap ýasajak bolup türkmen. Şol hasam çalyp geçerdi. Şol düzgünler öwrenimlerimiz bolmady kol. Şöyle ýa. Bayram kardeş buyur. Şaş kardeşler, salam vatandaşlar. Sesim geliyor. O gelay. Temamız diyalog birlikte. Diyaloglar arasında düşünüşüp işlemek bolýar demek düşünşem boýunça. Orada sizden neler düşünşem boýunça söz ýetmezçiligi var. Bunun ýöretildimi bolup gider. Göp duran rahatlanda şehirde Türkiye'de işletler, Türklerle bir işleşiyor sorulara. Türkçel bilmeyen yeterli gelen birleşlerimiz var. Sonra Türkler bir rahat diye olayım. Düşünmen o filan filan değil. Filan söz ayıttı olayım. Filan demekti. Filan soruya olayım. Sonra ben düşünüp duranam olsam sonra ayıtmana söz tapam yok da. Filan söz diyen yağlı oluyor diye mesela var. Anlayışlar özüm düşünüp duranam olsam ben sonra ayıtmana söz tapam yok. Tavır sözleri var. Söz oluyor şimdi. Türkmençäň bizim bilýän türkmençämiz garyp gelýär, şoň garşylykda biz taplanokda. Taplanok mesela. Bolýar, oğullarda var da gavat gelýän. Bilen diýdi oýlanmy bolýar şol soraýarlar da. Soňa aýdara men söz taplanok soňa düşünýär. Bilen söz bolýar şoňa meňleşerek ýaýmasaň bara. Hiç soňa garşylykly söz taplanok soňa bilýär. Ýok. Bir aýlamy ýok esasy. Öňe düşünmek, işleşmek, ulam jahil goýulan halk, ulam jahil goýulan halkam gittikçe ahlaksız ýaşaýar, köp böyle işleşip ýokan bilen halkymyz görüşimiz ýaly köpçe sözüň berem hapadyr bolýar. Ulam şu jahillikden geriyada, oňam ahlaksızlyk, gaýulya jahillik agaty ahlaksız bolýar da. Şöyle düşünýän. Aslında leksikonu neme doldurýar diýjek bolýan-da, faýyz sözler doldurýar. Owa şol ýylaranda işleşden, ýylarda diýsen ýa-da ondan meter bir-birine üstün hereketler var da bizim Türkmende. Şöyle düşünüp işlemek dälde, ondan özüň üstün tutmak. Şol nemelere var bizde. O içsem olsan kafa sözleri o tayir ya da. Düşüncem şol baka. Sordum. Saydan. Şimdi şöyle otomatik neme ýörýär da. Jahil goýulan halkda asyl türkmen halky jahilam däl bolan ýöne jahil goýulan da elinden taryh alynan, dil alynan, topraklar alynan. Ine bir ütleşik söz aýtdyk diýel, ikol gürleşip dursul ütleşik söz aýtdym diýenmen. Ondan men şaňyrkyň gözünde özüne neme saýyp başlaýar ol bir hili. Ejiz bir bilmeýän adam hökmünde taýya nemet ýa-da bir şöyle nemes bolýar-da. Tepki berýär-da ine. Menem bunam bilýän, men onam bilýän, men otaýda men öýle de beýtdim, men böyle de beýtdim diýip özüni ortağa çykarma nemes bar da otomatik şekilde. Menem bir zada deýän, meňem degerim ma diýen. Sen şunu bilýän bolsaň, mene degerlemiş diýip
Demesi ol ya da tepki veriyor şöyle hemen içinde. Onu özü bilen ok. Yani patsazına ne diyer? Beynin düğündeki neme? Şol ettirer ona. Yani eci görünmeyecek kol. Aslında doğru zat. Yani yol ters aylanıyor. Ters yol bilen görkezecek kol da özüni. Şotada derrew neme verer, tepki verer. Aslında sormalı zatlar neden öğrendim? Men olarny abes kıryr olar aýdar. Hedrete Google'da ya da internetten istade şöyle ýazıp şu taýyny gözleseň ýa link badrany öwrenýän stade. Bolýar. Ondan şol adam gitmeli, şonu öwrenip gelmeli. Hazan sen bilen kiralşmaly. Nere ýalňyş, nere dogry, belki özüniň görüşi bardyr, durmuşdan belki teoriýada okany, praktikada azyk beýle başgarak bolýandyr. Ondan ýanky nemani, temany gelişdirýän da ikiňem biligili bolsun. Ondan olam sen üstündäki eşiğe sereden ok, senem oň aýandaky köşüne sereden ok, bir köşüň beýler ekeni, kelemler papan könür ekeni, o zatlardan sen geçýän, neme diýäň, aýdyňlygyma ýoluna çykýan da. Ondan ýanky ýalşy bu kasetler nemeden ok sen eglenip duran o wagtda adam ustasy ýa gepleşi, genişine seretmeyen son aytdan sözlerini diyecek olan fikirlerine, düşüncesini bilen neme diýäňda bişirmeli bolýar. Söylüyor, düşünýärmi? Hadi kardeş, elinizi kaldırdyňyz ýa düşünmediňiz? O kaldırdım. Yeniden bir zat boş yaptım. Inde ýaňy neme diýdim da? Diyalog. Yani gurrun edip bilmeýäniň sebebi ýol diýdim. Indi ikincide ahlaksızlık diýen. Ahlaksızlygam diyaloga täsir edip bilýär. Dip pikir edýän. Nädip diýip sorap bilersiňiz. Ömründe her kim bir gece karşılaşandır. Diňe türkmene mahsus däldir bu bir häsiýet. İki adamın misal tanıdıktır, dostudur. Ol ona aýdyp bilýän däldir böyle. Ben göz ýok wagt arkasyndan şuňalak diýendir. Oň ýanynda durkan olay diýendir oň arkasyndan. Ya bu diyalogsuzluk bolýar aslında. Ahlak yok adam, yani samimi bolmayan adam doğru gidip yanına varıp yüzüne seredip dostum bir minut gel. Senin bilen bir mesele var ya da şul aydan zadyňy beğenmedim. Şu taýyny ýalňyş aýtdyň, kellemde kaldı. Dip buna diyalog diýilýär, yani bu gürleşmek budur meniň bilýänim. Bunun ahlaklı adam nemani etmeli ahlaklyny. Ahlaklı adam näle bolýar diýsen. Aýna seredende 3-4 sanak değil de bir sanak özün görüp bilen adam ahlaklı adam bolýandyr. Ýeki özü wagtam bir şekilde köpçüligiň içinde de enesiniň, atasynyň ýanynda, dostlarynyň, başgalasynyň ýanynda, goňşy golamyň ýanynda da bir tüýsli hereket edip bilen adam ahlaklı adam diýilýändir. Buram Türkmen'de aňardan gelen hakyky ýany atalarymızdan bar bolan, gowy düýp oturan bir häsiýetdir. Yani men muny görüp bilýän, elbetde imperiýa hemmemizi, yani hemmesini ýok edip gutarmady Türkmen halkynyň. Yani şeýle düşünýän. Gawat gelýän oglanlar bilen. Bir söz berse sözünde durýandyr. Bu ahlaklılıktır. Ahlaklı adam emedip durmaz, hani aýtmagyna çekinip durmaz ya da uz arkasından şuňalak muňalak diýmez. Dogry gider, özü bilen gepleşer. Meselesi bar bolsa çözülmedik ya da nägile bolan ya da sag bolsun aýtmak isleýän bir zady bar bolsa gider dogry gepleşer. Şunu misal getirjekdim. Sag bolun. Öyle. Arslan kardeş, buyur. Sağ olun. Indi Serediň söz yetmezçiligi değildi. Hakikaten hem sözümüz az bizim.
sözümüz kendi ama biz köpsünü dilden düşürtürtürler. Şimdi şeyle bir zat var da mesela şunu bir bizim cemiyetimizde bir yanlış birisi bir hareket edende hemmesi üstünden gülendirler. Şunu demeyerler. Dur sen şu tayda yanlıştın. Gel ben seni düzeleyim. Şunu yanlış şunusu doğrudur demeyerler. Gaytam üstünden gülendirler. Bu da bizim yani cemiyetin birbirine düşünüşmezliğe getiriyor sonunda. Şunu düzeltip koyarsalar mesela de neyli yerlerde peydası olar. Şunu düzeltip koyan adamları ertir bir gün çağlarının önünden çıkacaktır ya da yine bir yerlerde şu olarının yani düşüncesi çağlarına bir yerde aylanıp gelip tesir edecekti. Şunu düzeltmeyerler. Gaytam üstüne baskı edendirler. Üstünden gülyendirler. Aylanıp dönüp yine de belli bir vakitten sonra özlerinin hem çağısına gelip değiyedi. Yani düşünüşmezlikler. Garaz ziyanı var diyecek olamam. Şunun yalı yerlerinde. Misal getirin dedim. Ondan sonra yine bir zat açacaktım da. Yani sözün yanı bilenem. Senin düşünceyen var da. Düşünce yetmezçiliği hem katık olur olan eğer. Hazırım yani bir ildeşimiz misal getirdi. Nemediydi de sonra oturur birbirine. Şu yerde eğer düşüncesiz adı yetik olsa şu sözüne düşünmese de hareketinden zadından anlap gidedi, düşünüp gidedi. Şunun yalı yerlerde de kıyınçılık çekemiz bizler. Şu zatlar hemen cemlenip yurt meşberinde ulaldı. Yurt meşberinde ulalan üçünem biz hazır şunun yalı aldağın içine düşüp çıkıp ilmin dost düşman tanımın kıyını yapıyoruz da. Hazırlıkça şunay değil. Doğru. Artan kerdesine medik ta. Gözüm düşünce var deyip ta. Şöyle orada darken. Gözüm ağrıma milyar etken yanımda var. Göze görünen ok, yani senin bedeninde oturuyor senin ağrıma. Yani şu neçeler ayet sözünü ulan geldiler Türkmenistan. Şunun sen bilen ok şunun sen kuldun ve koyun sürüsünü anlatyandın, koyun anlatyandın bilen ok. Yani şunun tesiri oluyor eken. O sözün. Her bir sözün şunun tesiri ediyor eken de. Ondan sonra dil yetmezçilik, söz aylığımız az deyasta. Fikir edin sadece bizim 50 saniye sözümüz var. Geldi yine üstüne 1500 tane söz geldi. 1500 tane asıl Türk sözler olan sözler geldi. Nahil türlülük oluyor bu dil. Her söz ağrımı bilen geldi. Ben ondan adam 1.000 2.000 söz bilse ol gül açılmalı adam. Çiçek gel açılmalı. Diplomadan çıkar otaydan öyle ki söwde garam ondan her bir yurttaşım nemetmani mesele çözmani yani logika taydan myśleniyetini yani düşüncesini fikri işlep bilme hareketini az paylaşadı. Yani düşünce meseleler olsan kardeş sözünden sağ ol Federer'e. Şu bizde bağışla diyen söz gata ağır geliyor bizim halka var. Şu yanlış anlattı ödünün ki şunu doğrulayacak oluyor da. Bağışla diyen gata ağır geliyor öyle. Yani yabancısın, sen yanlış iş edersin. Ya seninki doğru ol, ok yanlış oldu gelip senin özür diler. Seninki yanlış oldu, seninki düzeltip verir ol. Yani burasını böyle dersin ya da böyle dersin, doğrulanır. Ya da sözünde sen yanlış söyledik diyer. Sen adam başla diyersin, sen geçirir. Abi bizde o yok. Bizde hemen uruşurlar. Yani söz tutar ya. Ondan birbirine gücü ettik. Girmeli kadar yumruğa. Ve sözün utarayan yer işi. Ya bağışla diyen söz bize kat ağır geliyor, zapatlı geliyor. Yani başlardan boşayın da dedin.
O zaman şu tarihimde de getirmeli. Tarihten bu Gadavat barada ya da Göktepe Galat barada bir kitap var mı? Ben kitap görmedim şu tarih kitabı. Şu Göktepe Galat barada yazılan bir tarih kitabı. Ya da Gadavat duruşu barada bir yazılan kitap var mı? Şimdi çağlarımda ya da bir mektepte orunda bir okudunuz mu? Ben okanım yadıma şunu. Ya da ne Göktepe Galat'ında uruştan sonra kaçarların iyilerinden kırgınçılık edipdirler ha. Çağaların götünü nayda giydirip kan çıkayınca yeri dik koyupdurlar. Unudular mı bu tarih? Unudulacak tarih değil ha bu. Ya da bir ovanın üstüne kukuru samolyot bilen, üstünden pilmiyot bilen kırıpdırlar. Bu neyle unudubilecek biz? Bunu bilmeyen bir Türkmen samsık durunda. Sen bunu öğrenmen gerek. Sen dostun değil olsun. Senin düşmanın. Senin ata-babalan öldürdü. Ata-babalan yerin altında kemikleri sızlaya. Birazcık Türkmen oyanmalı. Bu zatların yüzleşmeli biz. Yüzleşelim. Öyle bir söğüşüp onu aldap. Öyle yüremez biz. Öyle bir devletem ol bilmez, bir vatanam ol bilmez, bir milletem ol bilmez biz. Birazcık kendimizi toplayalım. Tarihimizi seyredelim. Birazcık devlet kuralım. Öğüniyse biz Türkmen Oğuzhan olupdur, o olupdur, Göroğlu olupdur deyip. Biz onlardan ne ememiz kim? Kim yerimiz varmış onlardan? Ata-babalarımızdan. Yani şimdi bize edebilem. Bugün bunlar yal ol. Yine gelini kıydılar mı etmeli mi? Hani erkekler. O TikTok'ta onda hemen çıkıp canlı yayılımda görüşmeyeni bilyerdirler. Ya da ona başka bir bolgusuz zatlara, kinolara, zatlara güymen yerlerine. Utanmacıklar mı ertir? Halkının önünde, çağalarının önünde. Olya sağ olun. Elbette gidip vurdum ben var. Kızıyan kakarım elle başlarsınız. Şöyle oraya da var yine diller çıkıp bizim dilimiz Fatih Eciz edebiyatımız yok. Aslında şimdi Türkmenistan'da devlet kuruluşu var deyip halka impoze edecek konularda. Bar olsa yine şöyle bir tema Türkmen dili ve edebiyatından statistikasını görkesinde Türkmen neçe sani söz ulanıyor. Aslında neçe söz var. Yani Türkmen diyende Türk biz aslında. Boyumuz Türk boylarından yani Türkmen var ütüsü adam değil, şu Türklerden biz. Yani Arap gelen son adımızı ütüsü. Neçe söz ulanıptır. Paylaşılanda neçe söz açık ya. Çoğat neçe söz ulanıptır. Yani şu 3 tane soruğa cevap verseler, yani devlet kuruluşu. Yani alımlara kadar zaten giden adamlar aylık kulluğalı oti. Onlar ya çara gitmekten 50 degen okma ya öz işlerinin ustadı dem olar. Yani sorular yüze çıkar. Aziz kardeş, elin aldırdın mı? Tamam. Tamam. Şimdi Türkmenler köp dünyanın pulunu çıkarıp toy ediyorlar. Oğlu öyle öğreniyorlar, kız çıkarıyorlar. Sonda oğlu öğren vakti ya da kız çıkaran vakti bilmedim ben köpsü nemediliye mi kaydı yani baskı mesela erkek oğlan nemediyadır. Eskerlik kutark gelen son bizde kulluk diyorlar. Gelenden sonra da öğlen oğlum sen bıraktık görelim. Bizde orta yaş 40 50 60 olan için
adamlarım kıstanıyor biraz. Ya da kızı. Ayında kızım senem yetişipsin. Tezirek öýereýin diýip nemet derler. Gowuzat adamı nemetmesinde bunu en atası mı etmeli ya da özü mü etmeli diyen bir soru var da mesela başka yurtlarda ya da yurttaşında sözde kafir ya da bunlar azan ya da gurur nemeler ulanyandır. Onda din mollaları nemetçe enjekte ediyorlar. Şimdi aytjak bolan zadym şul. Sen ömür boyu ya bir ömür bile yaşayacak yan yoldaşını seçen vaktin menin pikirimçe kısıtlanmalı değil mi ki? Yani ya da diyalog kurman gerekli yani gürleşmen gerekli. Dünyada yani dünyada diyerken bir ovadan ya da şehirden alalım. Sana gavat gelecek senin bilen uyumlu olup bilecek kıyızı eğer o kıyız olsa oğlanı tapıp bilmen için ilki bilen bir diyalog kurman gerekli mi ki? Yani. Ya bizde şöyle bir neme vardır. Diyalog kurmanın yine bir tesir eden zat dindir. Näme üçin diýip aýtsaňyz, mysal üçin bir oglan bilen bir gyz bir ýerde dursalar, ýa-da gürrüň etseler, ýöneke bir daşardan seredýänler, diýip herhilek nemelere girýärler-de, ýani ýalňyş bir tarapa çekýärler. Hatta dinde bir oglan bilen bir gyz bir odada näçe wagtdan bäri köp wagtdan köp galsa nämedir haramdyr diýen ýalak nemelerem aýdýarlar. Indi yani meniň pikirimçe erkin bolmaly mı yani erkin gurrun edip bilmen gerekli. Yani gyz bolsaňam, oglan bolsaňam gurrun edip yani diňe bir öýlenmek üçin däl yani işlän wagtyňam bir iş ýerinde işläningde de diyalog kökman bir nemem kädiýän yani gerekli bir zat. Hani samimiyet bolmasa iş edip bolan nokta yarasa para. Yan kaydanma gele yani ahlak yok yerde diyalog kurup bolany. Şonu aýtmak istedim. Dinem täsiri var. Diyalog kurma nemede. Yurttaşlarında ya da başka yurtlarda bir erkek bilen bir ara gelip oturup çay içip bilýärler, nahar ýyp bilýärler. Türkmenistanda bu mümkin mü? Ben mümkin olduğunu neme demek, hasaplamak. Ya gizliğin duşuşmak gerek, ya akşam duşuşmalıdır. Yani bunu cemiyetem demeteceğim kaydı yani vakumda olduğu için. Bunu ayırt edip bilen ok. Sağ olun, ayırt oldum. Şol din diyaloga täsir edýär. Din diýilen zat näme täsir edýär? Dinlere näme edýär? Boyun bolmany öğretýär-de. Boyun bolsaňam, boyun bolan ýoş. Öz gurallaryny senin kulturaňa ýani ýaşap bilme. Düzgünüňe din öz nemesini sokýar-da, öz gurallaryny sokýar. Şol din diýilen zat ýani kultura öwrülikde kulturada soň näme täsir edýär ekeni? Ekonomika täsir edýär. Senin biriň bir sanyň pully bolup bilersiň, bir zat kazanýar bilersiň. Cemleýe ýurdun ekonomikasyna täsir edýär ekende. Iqtisadiýatyna. Şu hakda da şöyle maglumatlar, bilgiler var. Arslan kardeş, buyur. Sağ olun. Şeyle bir zat geldi de aklıma. Yani häzir bize şu gürrüňler edip dururuz da köp ildeşlerimize içi kısma geler ya. Ay bu boş gürrüň diýjekler. Ya şu boş gürrüň diýdirecekler vardır. Ve şu boş gürrüň diýjekler hem var. Ve şu sözlerimizi, şu pikirlerimizi boş gürrüň diýip aýdyp berjekler hem var. Diýdiribemýörler, diýibemýörler.
Şunu ýaly bir aklımdan geçen pikir oldu, şunu aydın dedim. Ondan sonra şu var. Ana şu birbirimize bizim düşünüşüp bilmezliğimizin şunun ýaly hareketler ya da bir düşünceler sebep bolýar. Yani şu birbirimize düşünüşüp bilmezliğimizin. Türkmenin şu gün birbirine düşünüşüp bilmezliğine şu sebepler var. Mesela 2 adam ya 3 adam şunu ýaly bir gürüňdeşlik edip duran olsa, çağalarının yanında ya çağalarına özleri aýdady. Bu boş gürün ya boş dediler. Geç bir zatları dediler. Diýmeýärler şo taýda. Seretneýeli düşünje aýtdy. Gowy düşünje aýtdy, zor düşünje aýtdy. Dinleme tezlerinden dinletjek olup yankı hareket etmediler. Gaýtam boş gürün diýenler. Yani son bularam bulaldıkça yankı gürüňdeşlikden, zattan, näme diýdi, munuň ýaly zatlardan uzak durady bu çağalar. Son düşünüş bilmezlik bolup gidedi bizim cemiyette. Yani şunu ýaly bir gözmeýlen zatlara aydın dedim. Soňam izinden yankı şu sözleri aýdan en atalar ol gyzyna yankı çağalarına üniversitet okatjak bolar, institut okatjak bolar. Yani nem için okatjak diýsen, düşünjesi artsın diýerler. Seredin. Şu institutdan bolsun, üniversitetden bolsun, şo taýda hem düşünce, söz, pikir, tarih, şunun yazatlar öğredilendir. Şunu bellep geçin dedim. Sağ olun kardeşim. Öyle. Demek bizim çıkışlarımızı yani boş gurrun diyen adamlar da doğruluğunu dinleyenler onu boş diyorlar. Boş deyip bilen olsa demek bunun opozit tarafını yani karşı tarafını doğru tarafı var da özüçe düşünce şu doğru tarafını yazsın onda aşağısının yani gurrun ödün deyip komente yazsın öz fikrin düşüncesini bir karşı çıkıp durumda tankı edesin. Demek sen boş bilen doğruluğunun ayrı bilen olsan bizimki boş olsa sen doğru tarafından yazaşağına uzun YouTube mümkünçülük verir. Bir komente sığmadı 2, 3, 10 komentle yaz doğru tarafını. Bizim göreli yemede okali bizim öğrenirse gerek ola senden. Öyleyerek. Aziz kardeş senden ya Sağ olun. Elim kaldırdım. Şimdi näme? Dünýäniň şu häzirki ýagdaýa gelmesi üçin, şu ýagdaýa gelip ösmesi üçin esasy dialog, yani adamlar öz aralarında dialog kurup ýa-da bilimiň ösmesine esasy anam her konuda diýende, her nemesinde öz alanından uzman adamlar bir araya gelip diyalog arkaly bir iş ortağı koyuyorlar da. Bir iş edýärler. Yani bu yerde diyalogun önemini aýtmak istedim. Ya da bizim kurucu meclisimiz 5 ýyldan beri barlygyny sürdürüp bilmesinin bir sebeplerinden biri de biz gürleşip bilýäs aramızda. Karşımızdaki kardeşimiz gürlän wagty dinläp bilýäs ve dogrusunu ýalňyşyny saýgyly, hormatly bir şekilde aýdyp bilýäs, yani geri bildirip izine. Dogry aýtdyň, şu ýersi ýalňyş, ýalak näme diýip bilýäs. Yani biz dialog kurup bilýäs. Ve bunda halkymyza görkezip bildikli pikir edýän, yani halkymyza elbette Türkmen samsyk däldir. Bunu görüp bilýändir. Hatta karşı tarapym cenayetçi toparım bunu görüp bilýär. Kabul etmese o ýa-ni aýtdyňyz da boş gürüňler diye. Bunu diýmesiniň sebebi kabul eden ok. Kabul etmek isleyen ok. Ýöne beyin hakykatdan bir
Bağımsız öz başta işleyen bir organ. Sen bir pikire getirecek deyip getirip balonu. Şunu pikir etmeyin dedik sayın. Şunu pikir ediyendir. Şu bir meselen pikir etmeyin. Şunu aklıma getirmeyin dedin sayın aklıma gelendir. Soňra käbir diyaloglar geçende ýa-da bir bilgi bir zat öwrenen wagtyň gürleşerek sözde, kitapdan, telewiziýadan, YouTube'dan bir zat öwrenen wagtyň nemäňde galýandyr beýninde. Şo wagt ýadyňa düşmez. Näme görenim, hilek nämetmän bilersiň. Şahsen mende bolýar ýöne gerek wagty şo gürlüň şoňa değişli gürlüň çykan wagty izi ýüp zinciri alıp gelýär-de. Şunu aýtjakdym, sag bolun. Hawa. Boş gürlüň diýýärler da, ene biz diňleýänler bolsa kabul edenoklar diýen akabir adam. Kabul etmeýän bolsa şöyle beýin ýapasyny ölçäýär şolar. Lekin akabir adamlaryň ýani individuum däldigini özüniň ýani şahsiýet däldigini görkezýär şol. Yani bu boş gürlüň diýär. Yani baha berende eýam şonuň individuum däldigi önemedilýär. Şahsiýet däldigi ýüze çykýar. Näme üçin? Ýa-ni şahsiýet bolanda nähil jogap bermeli şol. Maňa bu gürlüň ýakmady diýmeli. Beýlekleriň öňüni ýakmaly däl. Bu boş gürlüň diýdigi şol maňa da ýakmady, sizem diňlemäň. Bize de gadagan diňlemek diýenäli şöyle halkyň öňüne böwet bolýar. Näme diýär? Tür halyndaky nemeler bolar. Tür psikolojisi bir neme bar, teoriýa bar. Bilim möjek psikologiyasy ýa-ni ýeke öz şahsiýet bolup bilýän adam psikolog. Bu taýda görünüp dural. Azyk diýnesem. Arslan kardeş buyur. Merdan kardeşim şu seredin şu boş gürlüň diýilýär, şoňa bir ýene bir ikisi aýdyp geçesim gelen zatlar var. Birinciden şu hökmediň ýalakalary diýin. Şolar ýa-ni dönüklerimiz şu hakyky problemalardan uzaklaştırmak üçin boş gürlüň edip diýendirler. Şu ýa-ni size peýdaly zady boş edip görkezýändirler. Şonuň üçin şu biziň edýän çykyşlarymyzy boş diýip görkezjek bolýarlar. Aslında halkyň peýdasynadyr, olaryň ziýanyna, şonuň üçin. Ýani Merdan kardeş dogry belläp geçdiňiz. Olar özlerine gereğini alyp gerekmejani ýa-ni olara howp töredip biljek zady boş edip görkezediler. Bular bir oýundur, bu imperiýallaryň taktigidir, dönükleriň hem ýerine ýetirişidir bu. Şu aýdylan gürlüňleri boş diýip de. Indi ildeşlerimize hem şunu alyp bir zat aýdasym geledi. Her biriňiziň hem aýdan sözüňiz boş däl ildeşler. Muňa bir misal getiresim geldi. Ne derece yerine koyup aýdyp bilemen ya dile getirip bilemen bilmedim. Şunu aýtjak bolýan. Dünýäde azy kızgın bolup geç oturan bir waka var. Zelenski bilen Donald Trump'ın ýa-ni duşşygy. Şo taýda näme boldy? Söz aýtdy. Zelenski men gol çekjek däl diýdi. Söz aýtdy şo. Şo sözü bilenem ýa-ni näme boldy şo taýda? Ukraina halkynyň ykbalyny ütgetjek boldular. Ukraina halkynyň taryhyny ütgetjek boldular. Şoňa şo söz bilen garşy çykyp durdy we şo söz bilen hem Ukrainanyň halkynyň taryhyny ütgetdirmedi we ykbalyny ütgetdirmedi. Söz bilen serediň. Şo taýda gözüňize getiriň, her birimiziň sözümüz aýdyan, dile getiren problemalarymız nähil çözgitler tapjak. Bunu müňlerçe bolup aýtsak, has yerlikli bolady. Has jaýdarjy bolady da. Şonuň üçün şunu misal getirdim de häzir. Şu hökümetdeki oturan dönüklerimiz var. Şolaryň oýununa gelmeň ildeşler.
Şunu aydın dedim. Owa, nemede ene yurtdaky terör topar var. Merdan Muhammedow Alkaçky'den. Ne şolar geplemäni öwrenjek bolsalar, pikir etmäni öwrenjek bolsalar, ya iş başarjak bolsalar, Merdan Muhammedowyň ýanyna barsynlar, dialog etmäni, logos, mitos ýani. Dünýäni öwretjek da sizlere. Biraz akıllanır diýseňiz. Diýjek bolýar. Wagtym da epes bolupdyr, aýtjaňyz bolsa, aziz kardeş. Ýanyna baryp bilen bolsalar Merdanyň diýin. Ondan soň bir zat aýtjakdym ýadyma çykdy häzir. Neme diýjekdim? Halka yüzlenmek isleýände, yani bizi dinleyen yurttaşlarımıza özüňizi geliştirmek, hukmany özüňizi geliştirmeniz gereklidir. Näme üçin diýseňiz, siz özüňizi geliştirmezseňiz, olaryň dogrymy ýalňyşmy, kimiň dogry, kimiň ýalňyşlygyny görüp bilmeýäňiz we bu karşı tarap, yani terör toparının ya da imperiyanın işine gelýändir. Bunlar üçin nemedir? Peýdalydyr. Sizin hissat bilmeýäniňiz, bilmezligiňiz peýdalydyr. Şonuň üçin hem kıyındır. Bahana dälde çözüm gözläseň adam edip bölýändir. Yani başaryp bolmajak hiçbir zat ýokdur. Şonuň üçin halkymyza yüzlenmek istedim. Özüňizi geliştirmelisiniz. Nähilek ýol bilen geliştirip bilseňiz. Şonu aýtjakdym, sağ olun. Bolýar, sağ ol. Arslan kardeş, buyur. Sen. Son söze bir zat aýdyp geçin de bellep ýatladyp. Şu konstitusiýany öwrenin ildeşler, şonuň içinde ken hak hukugyňyzy öwrenersiňiz. Düşünjeňiz hem artar. Nerede hakkınızın barlığını hem bilersiniz. Ne edip kazanmalı, ne edip talap etmelisini hem öğrenersiniz. Dünya garaşınız ütkeyer. Neme peydası var diyseniz, maşkalarınızda ağzı beri yaşayacaktırınız. Maşkalarınızın içinde yaşayacaktırınız. Her kim her yerde ayrı yaşamayacaktır da. Ondan sonra şunu yalı bir yerlerde, düşük yerlerde ya düşük sözler aydıp yöremeyenizde enemin patronu var hediye koyarıptır ya enemin teze patronu. Eğer şunu yalı düşüklüklerde yaşamayız da sağ olun, şunu bellep geçin dedim. Owa. Edir kardeş, elinizi täden aldırdyňyzmy? Men elimi yatırıp bilmedim. Bolýar. Sada meniň sözüden bir jemläl boljak da. Näşe mesele biz näme meselen gördük. Dialog, türkmeniň dialog edip bilme mümkinçiligi ýok diýen ýalda. Bulam bir esasy sebäbi bar, sebäplerini aýtyp geçdik-de endi. Esasy sebäp nirden geldi? Türkmen erkin däl. Yani öz başdak däl, ýurdu öz başdak däl, ya öz erkli däl. Türkmeniň özü erkin däl. Yani nemäniň aşagynda, sömürgeniň aşagynda ýurdam öýde. Şoň üçin biz dialog kurmany, yani öz aramyzda getmeşmän öwrenjek bolsak, toprağımyza çykjak bolsak, öz erkli boljak bolsak, erkin boljak bolsak, nemetler bolýar. Ýurdumyzy, topraklarymyzy ýerine gaýtyp almak. Sonda biz erkin boluruz, son geplemänem öwreneriz, iş öndürmänem neme derse öwreneriz, toprağımyzdan önümçilik etmänem öwreneriz, öz ýurdumyzy goranmanam öwreneriz. Ilki bilen ýurdumyzy ýerine gaýtyp almaly. Eň uly sebäp
ene şodur. Galan zatlar aydınlar var. Öz işini bilýän adamlar var. Şolar bilen çözüljek da. Şonu aýdaýyn. Daha sağ olasın, molar yurttaşlar ben oğuz eli esen ol dem kardeşler geldiğiniz için teşekkür Sağ olun. Vatanı hükmen kazanmalıdır yurttaşlar. Şunu yadınızdan çıkarmayın. Vatan bizimkidir, toprağıma diye durmalıdır. Sağ olun, dinleğiniz için.